Bismillahirrahmanirrahim. Emma inni Müslümanlığın vazifesi, yürek yan adamlığın vazifesi. Hudaýa diýär: "Ve beşşiris sabirin ellezina iza asabatuhum musibe qalu inna lillahi ve inna ileyhi raciun." Bütün Müslüman elbette yüreği dertli bolurňa, beýtirip zalimiň eteginde nahakdan öldürilip, kanlar dökülip, birinin dırnıgynyň özü boljak, emma 18 neferi beýtirip nahakdan şehit edip o da Resulullah'ın içerisinden we beýlekle bilen 70 nefer 72 nefer bolup hemmelerini şehit edip wazifamiz sabr etmek, inna lillahi ve inna ileyhi raciun diýmek. Resulullah jan aýdypdyr, bir wagtda size musibet ýetişip, hewere size agran düşüp ýüregiňiz ýanyp barýaka, meni ýada salagaň diýipdir. Men dünýeden geçýägim ýada salagaň diýipdir. Çon hiç bir musibet Resulullah jan dünýeden geçýär agyr däldir diýipdir. Ibaratyn okyp beren Resulullah janyň sözüdür. İza asaba ahadakum musibe felyezkur musibetehu bi fe inneha min a'zamil masaib. Ravahul İmam Beyhaqi fi Şuab. Resulullah jan aýdypdyr, beter ýüregiňiz ýanyp agyryp duqa. Meni ýada salyň, men dünýeden geçenim ýada salaň diýipdir. Çon men dünýeden geçmem diýipdir Resulullah jan iň musibetliň ulusurdur diýipdir. Gerçi biz başga ýagdaýlary elimiz gorsaga urmanymyz bilende bütün musulman ýüregi dertlidir. Bütün musulman maňa narahatdyr. Hökmen musulman bolup Resulullah muhabbeti adam ýüregi dertli, maňa hiç kimin gürrüňi ýok. Hemmesi narahat. Hatda biz namaz okuyamazda Hudaýyň huzuruna duqa salavatymyz näme? Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Hudaýa şükürmeden bizim salavatymyz da. Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahumme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahumme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Emma Aşuraun arada tutmany soraýarlar. Bizim mezhebimizde, Hanafi mezhepde 10-njy Aşuraun arada tutmak beter sowaply, bir toparlaýdy hatta sünnet diýip. Yani sowaby kan. Sünnet bolany bilen on bir adam arada tutmany bilen günahkar diýip bolmaýar ýöne. Peygamberimiz ahirki ýylyny ýaşyny aýdypdyr. 10-njy arada tutdum diýipdir Aşurauny. Inniki ile galsam 9-njy goşşak diýipdir. Yani 2 arada tutsak. Hem 9-njy hem 10-njy diýip. Am Resulullah jan inniki ile galmya sallallahu aleyhi ve sellem bi wefan etberk diýär. Arada tutmak ýadyňyzda bahar bolsa, ikisini bile tutsak gowy bolar. Bir wagt 9-njy zir açyp tutup bilmesek, uzur bolup zarur bolsa, bunu tutup bilmedim men ertide tutup bilmeýän diýmeler, ertide tutamaly. O jüri beter zarurlygy ýok, hükmen 2 unnip. Bir adam ya mariz bolýar, ya bir zat bolýar, hulady uzru tapylýar. Yani iň gowsy Peygamberimiziň özüniň nasihatine wara hem 9-njy hem 10-njy. Ahirki jowrundan diýen, hem tamam edeýin. Hem bu barada bir teberrüken görüň hem ders görüň. Hazreti Ömer'in Abdullah diýen ogly bir alim adammış. Mekke-i Mükerreme'de hacı wagtyny otyka, mundan bütün dünýä boýunça hacı wagtyda ýeriň ýüzüniň hemme musulmanlar ba wagty üýüşip duqala Abdullah ibn Umar el-Faruq radıyallahu anh'tan mesele soraýanmışdyklar. Falan zat dogrymy, falan zat dogry dälmi, falan zat hacı etmek nähili, falan zat namazda odatdy bir alim adamdan soralýan zatlary soraýanmışlar. On bir adam turup sorapdyr, şu hacda kan haja giderler, umra giderler, bilýänlerle gitmedikle de gitmek nesip etsin inşallah. Bir tofar zatlar etmeliler, falan zat öldürmeliler, falan zat etmeli, bir gurrunlar bada hacın ihram maglandan sonra. Ohan bir sorapdyr, şiwini öldürmek nähili, ihramda kan diýipdir. Ohan Hazreti Abdullah ibn Umar el-Faruq radıyallahu anh aýdypdyr, faraset bilen, keramet bilen aňlapdyr. Ýereli bolýan sen diýipdir. Şiwini öldürmek nähili diýip soran. Onda men Irak, Kufa ýerlerden diýipdir. Uly milletiň içinde döwregini gözläp, ey jemaat, bir haýany gözläň diýipdir. Husayn janyň ganyny gelmenden soramadylar, dogry dädin diýipdir. Şonu öldürmekde haya etmediňiz, ar etmediňiz. Bir haya millet diýipdir. Gep şiwini soraýaňyz menden. Utanmaýaňmy diýipdir. Hyjalat çekmeýaňmy diýipdir. Näjre millet bolýaňyz siz diýipdir. Gep şiwini soraýaňyz menden diýipdir. Husayn janyň ganyny soraňdak diýipdir. Resulullah'ın akçygyny haya etmediňiz diýipdir. Dogrymy kan, dogry dämi kan diýip durmadyňyz üstünde diýipdir.
Şeytirip ızgıdıp yok bol bir hayat deyip utandırıp göberdir. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.